Salam hormatly adamlar, akşamyňyz haýyrly bolsun. Bugün siziň bilen türkmenler näme betbagyt diýen soraga başga tarapdan jogap bereriz. Has nemerek tarapdan hormatly adamlar şeýlerek neme çykardym hawa nä derejede düşnükli bor ýöne düşündirjek bolarym. Taýdan ve hemişeki ýaly illeşler. Döwlet meselesi var da bizde döwlet ýalňyş gurulan ýa-da ýok diýýäs. Indi döwletiň ýalňyş gurulanynyň ýa-da ýoklugynyň sebäplerini gelersine birazrak neme edip näme sebäpden ýok diýilen ýaly. Başlar şu taýdan bir neme. O döwlet ine näme üçin ýok ýa-da näme üçin işlänok diýilen meseleye gelersine. Döwlet diýmek manysy elden ele geçmek manysy bardy. Indi elden ele nädip geçýär diýip sorasaňyz, ine padşah diýip bir söz bardyr. Indi padşah diýilen sözü ben bu taýda çopan diýip ýazdym. Ýöne sözüň köküne gitsek iki sözden ibaret. Pati diýilen söz, pati ýa-da pati, poti diýip ýazylýar. Bir de şah diýilen iki sözden ibaret. İki sözem farsça pati ýa-da poti diýip ýazylýar. Bu gadymy ýa-da orta farsça çelli bolan döwründe. Şah sözem Eýranyň Pehlevi döwrüne çelli, ýa Pehlevi diýilen 1979-njy ýyla çelli ulanan bir sözü, şah sözü. Ve Eýrandan bize de geçipdir. Indi bu sözleriň manysy näme ýa sözler diýýänim iki söz pati bilen şah sözü birleşýär, padşah sözüne emele getiripdir. O näme many berýär diýseňiz, pati diýmek güýçli diýmek. Şah diýmegem güýji ýeten diýmek. Güýçlü bilen güýji ýetene bir araya getirseňiz näme çykýar orta? Güýçli ýa-ni güýji ýeten ýa eden edip gören manysyna gelýär illeşler ýa-ni şey edip açyk demedeli bunu. Gurrunedeli. Eden edip gören manysyna getirseňiz bolýar. Padşah şeýle. Indi güýçli adam diýmek döwletiň başyna gelip bilýär. Döwlet elden ele geçýär diýdik. Ine elden ele nädip geçýärni şu taýdan azrak düşünesiňizdir. Ýa kim güýçli bolsa şo gelýär döwletiň nemesini alýar ýa-da şo döwlet hökmünde görülüp başlanýar. Ýa döwlet aslında bir edara da däl, ýurdam däl, ne jemgyýet hem däl. Döwlet aslında güýçli bir adamyň hökmürawanlygyna berilen bir at ve gadymy döwrüň ady. Döwlet günümizde, ýa döwlet sözüni günümizde ulanmak düýünden ýalňyş sebäbi. Günümizde insan hakları, halkara hukuklar, ondan soň demokratiýa diýilen ýaly ýa-ni düýünden başgaça düşünjeler var. Ve şu düşünjeler boýunça ýa standart indi şol ýa döwletlik däl. Şonuň üçin biz entegem şu öňkü orta asyrlaryň nemesinde ýaşap ýörüs. Çykyp bilemzok. Şu orta asyrlardaky döwlet düşünjesi bize siňipdir. Bizem 21-nji asyra gelip şu döwlet sözüniň demokratiýa bilen ýa ýene beýleki ýerlerde çalyşyp ulanyp boljagyna inanyp gören bir gynansak da kelte akylly bolýas hemmemiz. Biz işlämiz yok, dilimiz hem işlämiz yok. Ine döwlet sözü bir Arapça söz, padşah söz hem farsça söz, raýat söz hem Arapça söz de.
Umuman şu tayda bize değişli hiç zat yok. Yani biz şular ulanıpıyoruz. Ee, ve bilmän näçe zatlar ulanıpýarandyr ýalňyş. Entek bizem bilemzok. Ýaňy ýakynda başladyk da. Indi ýöne bu zatlar näme üçin düşündirmeli? Ýani täze Türkmenistan bilen baglanyşykly ýeri näme? Diýip hökmän suratda soraýmaly bunu her bir adam ýani ýani kelläňe geleni gürläp ýörsün diýip aýdyp bilýärler. Şonu aýtmaly, soramaly kommentariýalarda da hatda soramagyna garaşýas bizem. Şoňa görä jogap bereli. Şoňa görä de adamlaryň aklyndaky soraw şaratlaryny gidereli. Ýeň azyndan ýöne sorawlar az berilýär. Bunaň sebäbi biz bir büyükle bilimli jemgyýetiň içinde ýetişemzok. Hemmämiz ýani bilim däl, atalaryň ruhlary bizden ýani öň ölüp gidenleriň däp desurlary boýunça ýaşap ýören. Ýani däp desur diýen hem ol ýani däp desurmy dälmi olam näbelli üstüne gatykän tartışmaly meseleler bar. Umuman biz orta asyryň galyndylarynyň içinden çykyp bilemzok. Döwlet söz bar ine hasabat at et bilen goşulma bilen gutarýan goşulma diýip aýtjak düşünikli olar ýaly goşulma däl aslında. Şol nemeler bilen gutarýan o sözleriň hemmesi diýip aýtmaýyn türkmençe sen bardyr belki içinde bir ikisi ýöne arapça sözlerdir. O raýat, döwlet, hasabat ondan sonra aklınıza gelse yazın komentariyalara. Şeýle sözler Arapçadır. Indi men bu taýda bir aratnaşyk bar ine şu üç sözüň arasynda gaty güýçli aratnaşyk bar. Olam näme diýseňiz şu padşanyň gurýan hökümdarlygyny raýat bilen tamamlap bolýar. Ýani hökmän suratda raýat gerek. Ýani goýun sürüsü. Goýun sürüsü diýende hakyky manyda däl. Çoğatky adamlaryň ähliljesi goýun sürüsü hökmünde örilýär. Hem Arap ýurtlarynda hem Eýranda şol ikisinden hem bize geçýär. Hywa hanlygyna çelli. Dowam edýär. Hywa hanlygyndan hem soň Türkmenistana geçipdir ine. Iň soň köp biz ulanýandyr belki de. Araplar hem şu wagt bu söz ulanýan däldirler. Ýöne ine daş döwrüňizde Araplar kendir. Siriýal Araplary ýene beýleki Arap gabat gelse soram. Raýat diň, raýa diň, raýa diň. Şoň ýaly aýtsaňyz belki düşüner. Padşah bilen raýat ikisi bir ýere gelen wagty döwlet döräp bilýär. Soň bu döwletde ýaşap bolarmy ine? Orta asyrlarda ýaşap bolýan bolmaly. Ýaşapdyrlar. Näçesi ölüp, näçesi haksızlyğa uğrap. Yani padşah ve daş döwrü eden ne diýär? Yani tarihte o beýik padşahlar bolupdyr. Ýene näme diýip gaty nemeler bardyr ýa. Beýiklik bir tarapa goýaly. Yani ol adamlaryň eden zatlary şu günkü günüň standartlary ýa-da düşünjesine getirip deňeşdirseňiz akıl almaz derejede zalim diýip aýdarsyňyz. O döwürler şeýler eken bu döwür başgaçarak. Yani Türkmenistana häzir syn etseniz Türkmenistanda görüp bolýar muny ýene de. Ya Gurban olayın yeğenleri etçeğini edip gördüler. Yine täze tapkır yetişipdir. Şol çüýrükler her türlü nemeden. Häzirki 15-16 ýaşynda diýär-de öňkülerden hem beter diýäse öňkülerden görüp öwrenip şu wagt hasam beter ýani işler edip ýörler diýär-de Türkmenistanda. Adam öldürmeli bolsam arkaýyny öldürüp ýörmüşler, uruşup ýörmüşler, ay şu akla sığmajak zatlaryň hemmesini edip ýörler. Şu wagtdan ýani edil orta asyrlardaky ýaly wagt Türkmenistanda. Indi biz bu döwlet sözü eğer bizim sözümüz däl bolsa, döwlet hem elden ele geçýän ýani agdarylşyk manysyny berýär aslında ýyleşler. Ýani döwlet sözüniň öz manysy agdarylmak. Agdarylmak. O nämäni misal üçin degirmeni
nemesinin aylanmağı ya da daşın depeden aşağı toğurlanmağı yine näme şonun ýaly nemelerde de ulanyp bolýar döwlet sözüne agdarylmak, ýani nähili agdarylýar? Has güýçlüräk padşa ýa-ni bir adam gelip beýleki o azrak güýçlüğini ýykyp gelýär. Ine şoňa döwlet diýilýär. Bize döwlet gerek däl, bize ine iyil diýip bir söz bardyr. Bizde iyil diýen wagtda ýa adamlar ýalak bir näme öwrülip gidip durýar. Iyil sözü bizim öňkü döwlet sözümüz. İyil diýende näme zat akla gelýär? Bir şäher, ulu şäher. Şo şäheriň söwda gatnaşyklary, içindäki insanlaryň öz arasyndaky gatnaşyklary, ýagny insanlaryň öz arasyndaky gatnaşyk hak hukuk bolýar, hukuk meselesi. Ýa-da işlere ýa-ni alınıp barylýan ýere iyil diýilýär. İyiliň manysy şeýleräk. Soň döwlete nädip geçdik diýip sorasaňyz, döwlete elbetde ýa-ni döwlet sözü arap sözü bolan üçin araplaryň gelmegi bilen geçilýär. Döwlet sözü ýa-ni döwlet sistemasyna. Bir adamyň padşah bolup biljegi, şonuň ýa-ni Allah tarapyndan saýlanandygy ynanjy. Yani şolan bar döwlet nämäň içinde başına gelen bolsa hökmen suratda Allah saylandır diye. Yok diye bu Allah saylap bilmez ama seret diye zalim diye de. Zalim bolsa diye onda halk bir günah edendir diýerler-de. Şonuň üçin cezalandyrma üçin Allah padşah getirýärmiş zalim bir padşah. Şey edip öz-özüni ağlap gören raýat ýani goýun sürüsü bolýa onam ýörite ýaýra diýerler mış hökmünde we wagys hökmünde ýaýra diýerler. Ine wagys berýänler hem şo padşanyň öz adamlarydyr. Şo wagys berýän puluny padşadan alýar. Ýa-ni ben azrak bu nemeleri ýa-ni orta sırlaryň bir döwlet dolandyrşy, jemgyýet gurulşy şo zatlary gyzyklanan üçin ýa-ni arkaýyn ýa-ni näme dilde gürläp gidip durum. Eğer düşünüksüz yer var olsa sorarsınız komentaryalarda. Şeylerek bir guruluş var. Yani edil komünizmdaki nemeden az tapawutly. Komünizmde de hatta hazır Türkmenistan'da da mış nemeler vardır. Eğer şu bir zat boljakmış deyip eşseniz hökmen suratda şu KGB'nın nemesinden çıkandır. Onu yadınızdan çıkarmayın. Ya dolar bahası arzanlayacakmış. Ya benzinin bahası kımmatlayacakmış. Yollar açılacakmış, yapılacakmış. O olacakmış, bu olacakmış meselesi KGB'nın demesinden çıkıyor. 90% deyip alalı, hemmesine aitmalı. Halkın özünden çıkan katlaklar var. Indi orta sırlarda da vağız veren mollalar, imamlar, işanlar ulanýarlar köplenç. Şolar vağız verýärler. Ne diýersen diýe molla adam diýe de sen aýt diýe bu padşanyň bolşy dogrumy diýip aýdýar da soraýarlar. Onu diýe o iyi vermesine iyi verdi, Allah iyi verdi diye ýöne halk diye günah ediyor diye Allah'ın nemesine uyanok deyip şey edip yani devleti ayakta tutuyorlar yalanlar bilen kıynansak da yani tarihe birazrak rasyonal ve hakikatçıl olup seyretmek gerek. Padişahlarımız o bar tarihin böyle geçmişin parçası yani şol ursanda da kabul edilmeli. Yani bol şal kabul edilmeli. Bol şal kabul edilse soňundan soňky çağalaryň hem başarılı bolmaýar. Köp zadyň öňüne alyp bolýar. Şu problemalary gurrun etsen demek şu problemadygyny kabul edýän soň çözügini gözläp başlaýar. Bir gurrun edilenden soň hökmen suratda çözügide gelýär da bu izi giderli bir zat problema ýüze çykar soň çözügide çykar. Şeyler bir ýagdaý onda demek o kan o uzadwan durmaly. O padşah
raýat gatnaşygynyň netijesinde döwlet emele gelýär. O orta asırlarda şeýle we beýnazakda günümizde de şeýle hiç üýtgän ýeri ýok. Diňe şu padşanyň adyny demedipdirler. Olam çopan ýöne illeşler ine Alabaýyň heýkeli guruldy, Alabaýyň demeler dakylýandyr medaly. Yani pikir edin çopanyň Alabaý iti barda sürüýine nemedip berýär. Möjeklerden gorap berýär ýa-da ine möjek diýip almaly käbir halatda yani bizim ýagdaýymyzda demokratiýadan goraýarlar. Pikir edin ine türkmen halkyny raýat hökmünde görýärler, sürü hökmünde, dogry dälmi? Şu sürüýine bularyň Alabaý bar, olaryň hem Alabaý kim? Berdimuhammedowlar. Şonuň üçin de Aşgabatda heýkel gurup berler, Alabaýyň heýkelini ýa-da Alabaýyň medalyny gurup berler. Neme dakyp berler. Indi Berdimuhammedow o Alabaý türkmen halky raýat olar hem möjekden gorýar, o möjek hem demokratiýa. Ýa-ni möjek elmydamy erwet manysyny berýärler. Ýöne bularyň gözünde şol möjek hökmünde görünýär demokratiýa. Bizim gözümizde onun ýaly görünýär. Ýa düşnükli olar ýaly diýende hemme kim üçin. Indi çopan kim diýip sorarsyňyz? Türkmenistanyň padşahysy kim diýip sorarsyňyz, olam Putin ýa-da Kremlin sistemasy. Putin gitse de üýtgemeýär, Putin gitse de başga Dubin gelýär. Kubin gelýär ýa-da tapawdy näme. O ýöne Alabaý gerek. Ýine Alabaýyň manysy şeýlerek beýnansakda. Ýogsa durup o Alabaýyň heýkeli näme üçin gurular? 12 metrlik. Däli bolmak gerek gurmak üçin. Öwrdämi? Ine diýersen gowy Alabaý diýär. Alabaý sylalandyrmagam gerek. Ýa-ni naharyny berýän, garyn doýurýan. O arasynda adyny tutup çağırýan. Boldy, yeterlikli şonuň üçin. We ýöne erwet tarapy Alabaýlar wepaly bolýandyr çopana, eýesine. Şonuň üçin wepalydyr şu çopany o taşlap kaçmaly. Hemme kim uzaklaşdy. Putiniň ýanynda hiç kim ýok da. Ýa-ni Eýran yara beren bolýar, ýöne şu Eýranyň nemeler gidip joň bilen duşup görüşüp ýören ok da iki günde bir. Ýöne Türkmenistanyň Alabaýy gidip duşup gelýär. Her gidende de medal dakynyp gelýär. Şeýledir, ýa-ni çopanyň bir sany iti bolýan däldir, bilýän bolsaňyz. 2-3 sany iti bolýandyr. 2 sany it bar şu an. Arkadaly serdar bir Alabaýyň ady arkadaly serdar. Beýleki Alabaýyň adam arkada. Şeýle bir sistema gurupdurlar. Belki o gülkünjem bolup biler. Hakykatda şeýler. O döwlet manysyny ýa-ni döwlet sözüni aýryp gelejekde dogry many berýän bir söz, il sözü gelmeli. Indi bizde näme üçin il sözü gelmeli diýip sorasaňyz, il guruluşlar diýip bir guruluşlary bolmaly. Geçenlerde de bir illeşimize şunyal ýagdaý bar. O näme diýip at berersiň diýip sorapdym. O il guruluşy diýilse dogry bolar diýip näme aýdypda bilmedim, düşdükmi düşünmän aýtdy ýöne. Pikirlenip görseňiz il sözüniň manysy bir ýa-ni state diýip bir söz bar. State ýa-ni günümizde ulanylýan ýa-ni durunukly kanun esasında yöredilen sistema, iň ulu sistema berilýär da. Mysal üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlary aslında state ýa-ni inglizce bilýänler hem bilýändir. United States of America diýip geçýär. Amerikanyň Birleşen State'lary. Şol il şo manyny berýär. Ýa-ni il üýtgeýän däldir, neme diýen däldir. Dinden çyksaňam ilden çykma diýipdirler. O il diýen wagtda köpçülüge eser etme. O köpçülük manysyny beren ok ýa-ni. Diňe o manyny beren ok. Adamlar manysyny beren ok.
şeylere biraz düýplüräk o nemelere seyretseniz dikelip bolýar. Ýene Türkiýe ýani türk dilinden 700 ýyl, 750 ýyl uzaklaşandan soň täzeden üstüne işlediler. 100 ýyl bolanok täzeden işlenenine. Şu zatlaryň köpüsini dikelip ýetişdiler, ýöne köpüsi ýene de dikelmede dowam etmegi gerekli. Man suratda. Ya şon dowam etmesen şu at Arap ýurtlarynyň köpüsi nähil bolsa şondan çykyp bilmeýäňiz. Ya şol ýani döwlet, raýat düşüncesi bilen dolandyryp berlerdi. Hemme şo göz bilen serediýär. Şonuň üçin bu soragyň jogaby täze Türkmenistanda döwlet sözü ýani agdarylma diýilen mana gelýän söz. Nemeden çykmaly, aýrylmaly. Onu başga ýerde ulanyp bilerler. Ýöne resmi bir ýurdu nemelerine görkezmäne ýetmeli däl o sözüň güýji ýetenok. Orta asyrlarda ulanypdyrlar, orta asyrlarda galdy o zatlar. Bizim döwrümize geçmeli däl. Şeylerek illeşler onda men şu taýda jemlemekçi hem gysga bolsun hem düşünüklüräk bolsun diýip temalary ele alýas. Kän uzun bolsa da daşyndaky illeşlerimize ýa-ni seredýän illeşlerimizin köpüsi işleýär. Ýa-da bolýarlar şeylere. Onda sag bolun illeşler bugünçe şu taýda jemleýän indik gezek ýene de şuňa benzeş gyzyklyrak temalary ele alarys. Sag bolun.